hakdyr. Böylekde insan tofrakdan, gumdan, yerden halk bolupda ýene bir gün ýerde öwürlüp, ýerden ýene çykyp kıyamada gaşyn turjagy barada. Ey yarallar Adam ogly, bol tofrakdan bolmak hakdyr. Asli hakdan önen adam, bu maqarlyp galmak hakdyr. Kelamda bar iş beýandyr, barça iş haqa aýandyr. Inansaň saňa imandyr, ölmek hak, dirilmek hakdyr. Eýýubdek bolsaň sabyrda, taqatyň ýokdur jebirde. Münker nekir dar gabyrda, sorag sual kılmak hakdyr. Eden işleriň sohralar, gün gyzar mizan gurular. Tuğ çekip alam urular, yahud güller gelmek hakdyr. Mahdum uly azsaň ýoluň, ol gün neçik geçer halyň. Bugün zorlap alan malyň, erte gaýdyp bermek hakdyr.